hormatly vatandaşlar. Prava zaşetlik dip görellemi de gellik her diýär. Nälaç edeyim. Näme üstünde gurrun et ya. Gel özüne prava zaşetlik diye. Prava zaşetlik diye. Devletle tanıya şonu prava zaşetlik hükmün. Indi bula näme üstünde bulan aladaky näme? Gellik her. Oturan yerinden yöne hem mekşe ağzından gelen hapa sözler aýdyp. Utanan akmış onu. İlki bilen şol makka maşenik bilen Birmingham'ın ene doňudy geldi. Olara da şol goltgy berýänam esasy ýanky mohakan tuşka. Ey akbak nada. Git eger erkek boldan bir zat et, ondan biz gollaýly seni. İlki bilen halallyk gerek. Halallyk bar ýerine adalet görnýänler. Şu ömründe halalyň nämeligini bilen. Ozan gelip halallyk hakyny gurrun etýär. Näme diýär? Bir akman adam da. Parlament diýip gurulýaňyz baryňyz. Bir milli meseleýäni çözme niyetiňiz barmy siziň? Parlament yer milli meseleýäni çözme. Milli mesele sen akmakda emmeler. Sen çözmeli. Sebäbi sen şu zatlary ýöne ýerdin diýeňä. Şol üçin men diýär, düşmana hyzmat etýän. Sana diýdirýärler şonu. Seni proýekt boýunça uğratdylar işte. Özüňiň puly şolardan alýar. Sana da psih bana diýerler ondan. Bir derek bana gelip aýdyp oty. Sen hatyň näme bir tuvalete gideň. Näme gerek o? Eger bir sana sevýän bolsa sen özüň başladyň şonu. Eger aýt bir sen sana hormat koymadyk bolsa aýt gelenni hem nämedim begenni hem hawa aý birden etçe bilen golladygam aktan çykyş edibem aýtdy. Atym özüňde tartyr hiç kime aýat gelmedi. Hem mekşin karşısında çıkış edip başladı. Yalan bolsay. Dakazada tolluk Muhammed birinci maňa söýüp başladı. Ya falany birinci maňa söýüp başladı. Men Yuliýadan başga hiç kim priznawa dedim aktiv boldy. Utanmanam şey diýip boldy. Sen aýagyň bilen kim iş bar? Sen ağzın yap. Ey akmak nada. Men näme diýip boldy? Окансыңыз Ленина. Любое государство обязательно должно решить два вопроса. Национальный вопрос и вопрос земли. O Lenin'in o döwürdäki problemi. Şu döwürdäki şu şey sen näder o 21-nji asyrda ýaşap oty. Sen pozisiýan dini hemmekşe ağdymdan gelen hapyrady şol 70 ýaşly oturup aýdyp oturan adam. Utanan